Daşoğlu vilayetinde yerleşen büdjet idaralarının ähli işgäri fevral aýynyň aýlyklaryna Türkmenistan önürlen LED diodot lampalaryny satyn almaly edildi. İşgäriň aýlygynyň möçberine laýyklykda gelýän aýlykda bakasyny tutmak şerti bilen her işgäri 5-10 sany lampa berilýär diýip Azatlygyň Daşoğludaky çeşmesi habar berýär. Elektrik energiýasyny tygyşytlamak arkaly ilatyň energiýa üpçünçiligini gowlandyrmak üçin görülýänini gaýdalýan çäre Prezident Berdimuhammedowyň vice-premier Dädibay Amangeliýew berkaýyn berip ýurdun ähli elektrik stansiýalaryny düýpli barlamagy tapşyrmagynyň ýa-da gawat geldi. Şeýle-de Amangeliýew elektrik üpçünçiliginiň kesilmegi gaýtalansa wezipesinden boşadyljakdygy duýduruldy. Elbetde bu gadaply duýduruş Azatlyk radiosynyň Daşoğludaky ýagdaý barada beren gepleşikleriniň ýa-da gawat geldi. Yerli çeşmeleriň maglumatlaryna görä Daşoğluda giýjelerini aýyrmak 20 gradusa ýetýän aýyrly howada elektrik togunyň bir günni tutuş etrapda 3 sagatlap, başga bir ýagdaýda bolsa 20 gedek öçen wagt hem boldy. Synçylar bu ýagdaý regionaky tok gaz geçirji liniýalarynyň uzak wagtlap bejerilmezligi, turbolaryň we siýimleriň, transformatorlaryň çalışdyrylmalygy bilen düşündirýärler. Bellemeli yer resmiler emele gelen ýagdaýdan çykalgany ilatyň öz hasabyny çözmekden gözleýärler. Aýdylmagyna görä ilata mezuri ýagdaýda satylýan lampalaryň bahalary 13-25 manat aralygynda we olaryň bu söwdany etmekden başga çäreleri ýok. Benzin gymmatlanan soň ady önümler hem gymmatlady. Adamlar aýlyklaryny näme ýetirjeklerini bilmän kösenýärler. Bular bolsa ýaşaýjylar gereginden hem kän lampa almagy mezur edýärler diýip Azatlyk radiosy bilen anonim şertde gurlaşan ýaşaýjy aýtdy. Lampa salgydy diňe büdjet edaralarynyň işgärlerine salynmady. Eýsem ýylyň hasylyndan tölemek şerti bilen kärenneti daýhanlara hem salyndy. Yerli çeşmenin tasdiklamagyna görä, region ýolbaşçylary we elektrik ulgamlarynyň başlyklary bu çäräniň energiýa terişdelerini tygyşytlamak üçin görülýändigini aýdýarlar. Energiýa tygyşytlaýjy lampalara geçilmegi elektrik energiýasynyň has az harçlanmagyna diýmek, geçirjileriň ýüküniň ýeňlemegine getirer. Ondan olar beýle çalt-çaltdan kesilip durmaz diýip ýolbaşçylaryň özari gurrunçylykda aýdanlyk habar berilýär. Şeýle dolar aýdylmagyna görä elektrik liniýalarynyň ören könölenligini boýun alýarlar. Mundan öň Türkmen medeniýeti regionlarda geçirjileri täzelemek üçin uly işleriň edilýändigini habar beripdi. Geň almaly ýeri hökümet bu lampalary şunyň ýaly energiýa tygyşytlaýjy, emma daşary ýurtlarda öndürilen we bazarda satylýan lampalardan 30-40% gymmat bahadan satýar. Bu ýylatda ören ul nägilelik töredýär diýip Azatlygyň çeşmesi habar berýär. Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurlaşan ýaşaýjylaryň biri inni döwlet lampalarymyzy hem özümizde çalışdyrmaýar. Ýogsa özümüz bazardan alyp çalışsak, has ardan iş ýok. Emma ardan ýaşamaga ruhsat berenoklar diýdi. Daşoğluň Göregli etrafyndan gelip goşan başga bir habardan bolsa, ilatyň diňe lampalaryny eýsem gaz peşlerini hem çalışmaly boljakdygy görnýär. Göregli etrafynyň gaz idarasynyň şäher ýaşaýjylaryna iýeren duýduruş hatyna aýdylmagyna görä, inni öýlerde senetçilik usulyna ýasalan gaz peşlerini ulanyp öý ýylatmak bolmaýar we şäher ýaşaýjylar inni ol peşleri öý ýyladyjy bu gazanyna kat ýola çalışmaly. Bu kat ýoluň bahasynyň 10 000 manatdyg aýdylýar.